Öňündäki tabaklary bularyň nahar ýýän, ýa-ni çörek gazanýan wezipeleri, şo wezipäniň üstü bilen şo güýçden peýdalanyp baýaýalar doldurmuşdy, garynlary dok ýaşaýarlar diýýäni. Wagt gelip ýetdi, indi ýere hiç zat galmady, öz wezipelerini uygulanyp başladylar. Wezipelerem ellerine güýçlü. Bu da nädýär şu wagt halky aýak altyna aldygyna bas gaşagyna saklaýandyrlar. Hatda ýöne köýjat aeroportdan ýurtdaşyna çykjak bolsaň migrasiýadan gelip seniň sumkaňdaky etini ýa-da başga bir zadyny alyp galýandyrlar ýa-da senden pul alýandyrlar. Getir bolmaňa plança ber, onsoň geçiber, bolmasa bilediň ýertýandy. Bolmasa geçirijek gel diýändirler. Ýa-ni edil şu ýagdaý özleriniň indi migrasiýada oturan, migrasiýada bularyň bir wezipesi, işi. Şondan aýlyk alýar, gazanç edýärler ýöne. Utordy. Hiç zat galmandygy üçin öz wezipelerini iýmäne başladylar. Oňa soňlarynyň ýakynlaşandygyny, dogrulygyny subut edýär. Indi halkam açdaýyn ýokardan hiç zat ýokardakylar öz aralarynda